Salam adırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmara da hoş geldiniz. Wa aleykum esselam we çağrına hoş gördük. Hormatly yurtdaşlar, assalamu aleykum hemmäňize. Aýdy ber bolsa. Ýa, bugün aýtdyk onu ne geçen hepde ýa-ni 3-8lik bilen bir belli ýa-ni data bar, sene. Mhm. Şunda bolup geçen wakalar barada gurrun edeli 888. Yani bu näme diýmek? 8 August 2008 ýyl yani Russiýanyň ýa Rossiýanyň Gruziýa çözmegi barada gurrun edeliň. Şol günkü senede bundan 15 ýyl öň Russiýa Gruziýanyň üstüne çökipdi. 5 güniň içinde hemme datlary çürtköze edip çözdüler 5 güniň içinde. Bu wagt ýaly Ukraina bilen uruşýaly beýle bir ýarym ýyla çekmedi. Inni şunun sebäplerini biz watandaşlarymyza düşündiräýsek diýen halmada sizin kömegiňiz bilen sebäbi siz bu politikada, siýasatda köpden bäri 30-40 ýyl bäri biz bolsa ýa bir öwrenji ýörjen bolup ýören şoň üçin sizin dilinizden eşitäýsek diýäs. Biziň şu düşünmeýän watandaşlarymyza bir gowy peýdaly habar bolar, ýa-ni bir informasiýa bolar diýip şeýlerä pikir edýän. Men bilýän zatlarym o döwürlerde siýasat bilen kän bir işimiz ýokdy. Bizim adaty halk ýaly. Şol işe gider gelir ýörür. Bolup geçen zat bilen dünýä bilen kän bir nime gyzyklanamyz ýokdy. Şonuň üçin men öz bilýän zatlarymy aýdyp bereýin, onuň siz ýygyny dowam edersiňiz. Ine şu 2008 ýyly Augustun 8-ine şu günkü günýaly ýadyma düşýär. Saakashvili prezidentdi. Ýöne Saakashvili'den biraz öňräkden başlasak, ýa-ni Sovet Soýuzynyň başlasak, o döwürde şol her bir respublika 15 respublika öz başdaklyk alany 91-nji ýylda başlandy. Ilki bilen hatardan çykanlar 3 sany Pribaltika döwleti, Estoniýa, Latviýa, Litwa. Şol üçüsi ondan soň ýa-ni böleklere bölünip başlady beýleki döwlet, beýleki respublikalar. Inni Gruziýada şo bölünende şo wagtlar Shevardnadze bolmaly. Eduard Shevardnadze ady. Inni Yeltsin'in hem gelen wagtlary Eduard Shevardnadze onu şo döwürlerde ýa-ni Gruziýanyň territoriýasyna degişli bolan iki sany ýa-ni bir häzirki wagtda aýdanda, häzirki gözleseredende bir awtonomiýaly bir kiçiräk bir öz başda awtonom näme diýili okrugmy, awtonom krajmy ýa bir ülkemi Abhaziýa bilen Osetiýa. Inni şo ýa-ni oglum Sovet Soýuzynyň sastabyna girýän ýa-ni Abhaziýa şeýlemi? Ondan soň şol Shevardnadze bilen ýa-ni öz başdak bolasy geldi Abhaziýa. Öz başdakly bolasy geldi. Buňa da SSR wagtyna şoňa ruhsat berdiler. Aýdyl awtonomiýaly edip ruhsat berdiler. Emma Osetiýada şol näme Abhaziýa öz başdak boldy, näme boldy? Bizem şoňa öz başdak boljak diýip ýa-ni bir hälim şindim özleri hakda bir ýatladyp durdular da biz aýratyn bolasymyz gelýär. Gruziýadan aýratyn bolasymyz gelýär, Rossiýadan hem diýip. Buňa onuň şol döwürde ýa-ni Abhaziýany gowaksyz galmagalsyz, uruşsyz, gansyz ýene siz öz başdak ýa-ni awtonom ally diýen ýaly. Emma Abhaziýada Osetiýa gezek gelende bular birazajyk oýun oýnadylar meň pikirimçe. Soň Yeltsin'den soň hälim şindimem Yeltsin'den soň Yeltsin döwründe de stiçkalar ýa-ni gapma garşylyklar bolup durdy. Özlerçe bir kiçiräk bir gapma garşylyk bolup durdy. Demonstrasiýa etdiler, protest etdiler, ýenetdiler öz başlyk bolmak üçin. Emma soň Saakashvili gelenden soň
Yankı men neydi bu zatları çürtközük eder neydi? Men neydi beyle koymar neydi? Военный положениянın военный yankı harbi bizim nemamidem berkiderin deydi harbi ýagdaýymyzy enjamlar bilen harbi teknikalar bilen berkider neydi üpçüne der neydi ondan soň yankı 2000-nji ýylda prezident bolup Putin geldi. 2000-nji ýyl. 1999-da şol aralykda geldi de ondan soň mart aýlaryna 2000-nji ýylyň başlaryna da inaugurasiýa medat geçenden Putin ymykly prezidentlige beýlendirdi. Şondan soň yankı bir Saakashvilini ýigrenip başlady Putin. Baştan aýak. Şo geleli bäri. Sebebi Putin'in oynayan oyunları yankı Osetiýanyň halkyna da Rossiýanyň pasportyny paýlap başlady. Onam gizlemän göz görteli açasan isleýän adama berýär diýip diňe Gruziýanyň ýa Osetiýanyň halkyna däl ol bütün şu näçe 15 respublika bar bolsa ähnitine giňişleýin bildiriş berdi. Onu men liçne özüm Facebook'tan okudum. Şol Daşary işler ministri yankı nemen bir web saytyny goýupdyrlar Facebook'ta web saytynyň linkini goýupdyrlar da Facebook'ta. Ine şo taýda okanladym. Kim SSR döwrüne doglan bolsa, kimin gyzyl pasporty bar bolsa, kimin şahadatnamasyny şo 91-nji ýyla çenli doguldy diýip ýazylgy bolsa, diýmek şol adamlaryň hemmesi hiç ýyl bökdönşsiz, hiç ýyl egzamensiz, hiç ýyl bir dokument ýanky garaşmasy, möhletsiz ýanky bir ýurda baraňda sen 5 ýyl, 8 ýyl garaşmaly bir şo ýerniň grajdan nemeligini almak üçin, watandaşlygyny, pasportyny almak üçin. Bu bolsa şu zatlarsyz, bökdönşsiz diýip ýazyly da. Hiç ýyl garaşmasyz. Göni bir dokumentlerini tapşyrýançaň, gol çekilýänçä bir 10K içinde wagtalar şol wagtyň içinde de size grajdanlyk beriler diýip meni şolar ýaly bildiriş okudum men. Ondan bu bildirişi has anygyna ýetmek üçin falşymy dälmi şonuň anygyna ýetmek üçin men bir adwokatym bilen görüşdüm. Onuň ýanky düşünürdi, bolup bilerdi. Näme üçin? Sebebi Rossiýa öz halkyny köpeltmek isleýär diýdi. Onuň gurrun şo taýda gally adwokat bilen. Soň özümçe üns berip başladym. Näme üçin beýle arkaýyn hiç ýyly muhtuny paýlaýar diýip. Yani Orta Aziýanyň ýaşaýjylaryna, milletlerine, beýleki Moldova bolsun, Ukraina bolsun, Gruziýa bolsun, Abhaziýa, Osetiýa bolsun, hemmetine paýlap çykdy. Inni şol Saakashvili döwründe Osetiýanyň halkynyň 90%-ni Rossiýa nemeti bar ekenine, pasporty. Rossiýa döwletiniň pasporty. Grajdanlygy. Hiç ýyly problemasyz. Onuň bu näme bolýar soň? Grajdanstwa alan adamlar bizimni Rossiýa islesek, Rossiýada ýaşar bilýäs, islesek öz ýurdumyzda, ýöne biz Gruziýada ýaşaýan adamymyz ýok, biz arkaýyn ýaşajak diýär. Öz başdak boljak diýär, şey diýem. Indi oýnanan oýun paýlanan grajdanlyk, ýani paýlanan pasportlaryň üstü bilen oýnalýar. Meniň görýän atlam. Şol halky Gruziýa garşy goýup, öz adamyny ýerine prezident belläp, şo ýere özüne bakna bolajak adamlardan prezident goýup, şey diýem, ýani Ukrainada etjek bolşýal Donbassy näde ýani şonu eden oýunyny, şu wagt etjek bolan oýunyny bir wagt oýnady 15 ýyl menen öň Gruziýada. O taýda biýüne adamlar, ýani absolutny biýüne adamlar, müňden köpräk adamlar öldü diýip statistika berýärdi. Inni menine gören datlamy, eşden datlamy, ýani okan datlamy aýdyp berdim size. Şeylerek wakalary gördüm.
Menin göz ýetim. Belki men köp zatlara göz ýetirip bilenlerlerin. Şoň üçin mene sizi şu gün çağıranyň sebäbi. Çağıranyň sebäbi. Siz aýdyp berseňiz nämeler bolup geçdi? Şol 2008-nji ýylda ýene bir zat ýadyma düşdi. Putinin Saakashvilini bir ýerinden asaryn tutsam diýdi-de. Şo diýen nemesi bar. Doğru. Edip aýdandady. O Saakashvilim onu ýala diýdi bilmersiň, o zatlar meňe özüme gerek diýip jogap berdi ekranyň. Inni şol barada biraz gurrun etsek, näme üçin edil häzirki döwürde Saakashvili türmede diýen ýaly dälhanada saklanyp oturdy. Klinika diýip aýdylýar, emma klinikada ol bolşa näme meň diýär. Türme психически отклонённых näme diýär. Для людей. Derman bilen ýa-ni psikoz garşy dermanlar bilen saklanýan yer. Ýa-ni saglygy nä ruhy taýdan Ruhun saklanýan hastahanasy türkmençeler waýtsa dälhanada saklanýar. Ana şeýdi. Ana kömek etdiňiz baňa gowy. Onu ruhsat berseňiz men aýdaýyn bolşarym. Ýeme Gruziýa ýurtdaşlar ol öňkü SSR ýa-da Sowet Soýuzynyň 15 respublikasynyň biri. Sowet zamanynda bütün Sowet Soýuzynyň ilaty gidip Gruziýada Gara deňize diýinçalar. Ol bir kurort zona. Gruziýanyň içine çol döwür Abhaziýa giriýär, awtonom bolup, onsoň ýa-ni Orta Osetiýa giriýär. Ajdariýa giriýär. Awtonom respublika hökmünde. Gruziýanyň özü içinde de Gurdiýlaryň içinde de bir topar bölünşik bar. O türkmenliň tire taýpa bolşýar. O ýa-ni näme diýdi? O Svanetiýa bar o taýda. Onsoň ýene bir 2 tane bir ulrak ýemeler bar bilen tirelerim ýa oturumly milletlerim. Şolar her dagyň öz tire taýpasy bar diýsek ýalňyşmaz Gruziýada. Adigeyler bilen lezginlerim girýärmi? Yok, ola girenak, ola başka yere degişli. Inni diýjek bolýan zadym, lezgiler ýeme degişli, Dağıstanı degişli, adigeyler, ýa-ni çerkezleri degişli urtda, ola ikisi bir bolýar. Millet hökmünde kökem deňrek bolýar. Emma Gruziýa, näşular ýaly 6-7 milletten ibaret bir kiçik respublika. SSR döwrüne dogry bellek geçdiňiz şol yıkılmaka o eserin ýa-ni Daşary işler ministri Eduard Amfrosevich Shevardnadze diýilýän. Hakyky emme belli listi lakamy bar, ýa-ni çal saçly tilki diýip. Bize sapar tilki bardy, orada da ýa-ni şol Eduard tilki bar. Olardan şol SSR ýykylyna göni Gruziýa geldi, şo taýda öz häkimetinde kelçek boldy. Onu Ziyad Gamsahurdiýa garşy çykdy. Onsoň bir topar ýa-ni kanunaky ogrular bar, şo-da goşadyrlar içine. Bular garşy çykdy. Öz ara uruş bolup garar respublikanyň içlerine geldi. Şo taýda siz gansız diýdiňiz ýöne gan döküldi kän bolmasa da şo Abhaziýa şol Gruziýa kataryna çykmagy ýetişdi. Emma ol Batumydaky ajdarlar olar ýeme çykyp geçmediler. Ýöne Moskwa bolasyna boldy diýsegem bor. Sebäp şol döwür Moskwanyň emesi şäher häkimi Yuri Lushkov milliardlarça dollar oturtdy. Ýeme ajdariýa. Şo taýda Gara deňiziň kenarynaky jaýlar, binalar satyn alyp, şo taýda orsaşdyrmak syýasatyny alyp bardy. Ýöne işine naýl öllü gitdi bolan, soň o zatlara bitirim boldy. Gruziýa ony ýygyna ajdariýan doldugyna. Ondan soň indi ýeme bir aseteli uruşa gelsek, şu dogry bellek geçdiňiz. 18 awgust, 8 ay bolýardy, awgust aýynyň 8-inde 2008-nji ýylda Orsiýet ýa-ni öz goşunyny Gruziýanyň içine sürdi. Başta bilen bahanasy hamana ýa-ni bir Gruziýan goşunlary çykynwaly ýa-ni Osetiýanyň paýtagtyna hüjüm edipmişler.
Çıkınmalım olan o territoriyası Gruziyadan. Siz çoğun hücum ettiğiniz son içinde de ors eskerler vardı. Şunun içinde 5'ti mi 10'tu mu 30'tu mu yaralı oldu ya öldü deyip yine gidip yatan diviziyanın içine soktu da bakanı bilen. Şol döwrüm olan ediyan oyunu hakiki şol yemede Pekin'e yine Pekin'e dönüp gelýär. Hytaýda olimpiada oýunlary gidip durdy. Şol garma görmelikde Putin özü däl şol döwür yemed ýanky on oturtma prezidenti var Dmitri Medvedev. Ol şol ýanky prezident kürsüne saklap oturan. Şol sarlyk bolsun. Çoň ady bilen sarlyk. Ne diýjek? O atlayanca kürsü saklayanca kürsüni soğutmalık için. Inni neticede näme boldy? Ine Gruziýa misalını bizim Türkmenistan gözüňde getirildi. Türkmenistan 5 tane welaýetden ibaret. Bir topar ýanky tire taýpalyk bizde bar, onu biz aýrymçylyk görende bol milletin görnüşi, milletin şiwe dilleri, ilerki Türkmen gaýraky Türkmen, her oturumly ilatyň özüni görärek dilem bar, däbem bar, desuram bar. Ol bolaýmaly zatlar. Ýöne Gruziýadaky ýagdaý şo karty oýnadylar, şolary bir-birine garşy goýmak. Şol oýundan biz özümizde netije çykarmamız gerek türkmenler. Şumal orslar şo karty Orta Aziýada bir oýnaýarlar, Türkmenistanda da ikinji bolup oýnajaklar. Şol 20-nji ýylyň ahyryna çykan görüňler bar. Ay biz ine Lebaby aýyrmaly, emani Balkany aýyrmaly, nebit bizde bar, Gaz bizde bar, Aşgabatda hiç zat ýok, o taýda bir zat ýok. Mara ünsberlerine daha sow horhum siýasy. Şu görüňleri ýaýradýan türkmen halkyda, şu görüňleri ýaýradýan ine Rus imperiýasynyň ýörüýte, ine propaganda bölümi we on propagandonlary. Başlan bol bolsa üstüne getirmeli bolýan dilme. Şol orsa işläp beren türkmen jurnalistler. Şolun üstü bilen, şolun agly bilen, şolun sözü bilen milletin aňy zäherlenýär bizde de. Ine 2008-nji ýylda ine o emede Gruziýada şuň ýaly bolup geçdi. Siz aýtdyňyz ýanky Putin Mikhail Saakashvilini ýigrenýär. Ýigrenmäçe de ol özüni men halkyň saýlan prezidenti. Men ýurtda reforma geçirjek. Men ýanky gün matar bilen işletsek özüm ýanky birleşen başlan ýanky bir gün matar döwletleriň agzasy boljak. Birleşen Milletlerde öz ornum tapjak, hakyky huzursy ornum bolmaly. Aýdalyn Ýewropa bileşiginde de men bolmaly, gerek bolsa ata ýararlyk diýip agzarnak bolýar. Çöwelizlerden dünýä hataryna boljak. İlkinji şonuň amal eden işi bütün Sowet Geňişligine şu polisler amana getirdi. Saakashvili. Ýoksa SSR döwründen bäri ýurtdaşlar men ogluluk döwründen bäri bilýänim, görenim, eşdenim. Şu Gruziýa polisiýa, milisiýasy alyp paraxor polisiýa egni pagolly SSR-iň geňişliginde hiç bir ýerde ýokdy. Olar senden parany ber diýip elini serenak. Sen saklaýa maşynyny, sana sırtyna öwre, elinden sırtyna aýasyna maşyk goýýa. Sen şu apşeden bir pul salsam 10 manat bolsa, ona aýrýarda ýene melini goýýar. Ay şu gara 50 manat almalymy, 100 almalymy bilemek. Şona alýança ýüzüňe de seredenak. Soňam ýüzüňe seretmän taýagyny galyp bar gidiberdi. Ene Gruziýanyň şuň ýaly polisi bardy. Şolaryň hemmesini amana getiren ene Mikhail Saakashvili. SSR döwründe ýanky ogurlar diýär-de ene Worzakowlar diýär. Türkmenistanyň bir ýeri bardy, Aýmurat ady bilen bütün Türkmenistan. Şolaryň hemme ogurlaryň başlygy, ogurlaryň gelip çykyşy we köpçüligi Gruziýada, Gruziýalılar. SSR döwründe şu bütün SSR-iň geňişliginde kriminal emani döreden we ýöreden Gruziýalılar. Şolaryň hemmesini tutup getirip Gruziýada türme basyna Saakashvili. Hemmesini. Biri syptyrma. Indi şuň kun Putin Saakashvili'den şu jenaýatkarlar üçin aralýar. Sebäp bir on sagaly bar, Prigozhin aýdýar, Wagner'in ýolbaşçy. Olum türýän çykdy.
Olam şol 10 ýyl türmede oturup çykany. Ene dünýäň lerdany salyp berdi. Adamlary suutsuz, mesela kararsız urup öldürdi. Saakashvili Gruziýada şol zatdan soňuna çykdy. Görse Putin bir soň SSR-in territoriýasyny däýerjekde, Orusýada da, Ukrainada, Belarusda da görerler de, ene Saakashviliň edip oturan işi prezident hökmünde. Ay garaz muňa dörli muzabat yapdylar. Ay oň bir ýemesi bardy, premier ministr o peç ýakana boguly ölüpdir. Ay şoň peçiniň turbasyny ýa-ni Mikhail Saakashvili bekläpdir diýilen ýaly görürüm. Şular ýerda ýaýra diýär. Öldürenem şo Orusyň öz KGB'si bolmaly men pikirimçe. Saakashviliň kellesine geljek zatlar däller. Soňra prezident hökümeti oturdy, bol Saakashvili Ukraina'ya gitdi. Ukrainada muňa Ukrain garaşdalygyny berdiler. Mane özüne baknetjek bol Poroshenko o ýa Odessa oblastynyň emri gubernatory edip goýdy. Olam baran ýerine şol portdaky gidip ýatan Odessa portu bardy o taý. Milliardlar dollar ogurlanýar. Şol bilemsedim. Istilýär. Arasyny jaň eledi. Ondan sonçy bir ýa-ni olam onu wezipesinden aýyrdy. Ogurluk edip oturdy. Poroshenko da şol ýemäň üstü bilen ýok gatnadylýady milliardlar dollar. Saakashvili gysy onu aldy da Gruziýadaky tertip etjek bolmady. Soň Saakashvili bilmem näme sebäp bilen kim bir haýyş etdimi ýa muny alawa saldylarmy? Gruziýa geçdi. Ukraina'dan. Ene şo taýda da tutup muny türmäge basdylar. Ene näçe ýyl bar türmede oty dağ ýaly adam çöp ýaly görnüşe urilişmek. Hiç dat ýok şo. Ene çöp ýaly tanar ýalylar şumal suratyny görsen. Ene şeýle prinsipial adam ol baýlyga da gowalaşana hiç kim diýip bilen Saakashvili paraxor ýa ene milyar dogrulady ýa milyon ogurlady ýok. Hiç nimet ýoken şoň. Bir daşarutlarda villalary, daşarutlarda ýahtalary ýa ýene bir zady gämeleri, on ýaly ýok, pulum ýokdy şwitsarski banklarda, hiç zady ýoken Saakashviliň. Yok, ol arasda şol öz halky üçin, öz milleti üçin, adalet üçin görüşen, işlen we iş ýöreden adam. Ol bir görelli bolmaly adam bütün SSR geňişligini men şey diýip hasap edýän. Ýöne ene şular ýaly ýagdaýa düşdüm. Indi bütün gün matar şonu halas edip bilenat. Näme üçin? Gruziýaň baş tutanlary Orusýadan goýan adamlar. Ol oturdy. Zurabishvili diýdi, näme diýdi? Şwililerken olar Orusýada olar biznes ýöredip bererler. Saakashviliň ejesi berýär. Ýydylan çörek geçirdi bilemok diýe. Çörek. Nahar. Doktor getireli Ýewropadan saglygyny seretdirjek diýe ruhsat beren oklar diýe. Polşanyň wraçlary synaşdylar geçmek üçin. Şolar ene iň soňky şol ekranyny Saakashviliň ýagdaýy barada gurrun berip gaty köpelli de gurrun berýän. Şoň ýagdaý agyrlaşýa, ýürüýte, Rossiýa öldürýär. Rossiýanyň eli bar diýip, ondan Polşanyň doktorlary eýdip ahyry şolar geçdiler 5-6 aýyň içindemi, 1 ýylyň içindemi. Şolar ýaly köp nimet synaşdylar da geçmek üçin. Şo türmäge baryp şonu analizler almak üçin, saglygyna seretmek üçin ahyry şo Polşanyň wraçlary geçip bilirler. Indi şonuň ganyny görkezýän zat ganyny bütün organizm däherleýän maddalaryň, jisimleriň nimesini tapdylar. Jisimini tapdylar. Doğru. Ondan ýene bir goşmaça aýtmaly zat bardy. Näme üçin Putin Gruziýalary ýa-da Saakashvilini ýigrenýär? Ol bütün Gruziýan halkyny ýigrenýär diýip aýtsak ýalňyşmar. Näme üçin? Men bir topar maglumatlar okudum da Putin barada, oň çağılıgy barada, gelip çykysy barada. Yüzlerce makala bardır. Dürlü adamdan ýazan zadyr. Sonun gelip çykkan zat Putiniň öz ejesi, birinji äri bilen aýrylyşyp, ýa soň göçüp gidýär seberde de şo taýda bir Gruziýany sataşýar, soňa äri çykýar, soň ol şo Gruziýan bilen Putiniň ýanyna alyp Gruziýa gelýärler.
Onun o taýda Putin'e öwey oğul bolan soň üns berilenap urulup benjelip ýa-da bir kulak çekkesine urulan ýerken bolmaly. Sondan soň alın özü ýa ary bar. Soň şolary taşlap gaýdyp gelip şol Leningradda haky tarapynyň, eze tarapynyň garnaşlaryna ulanýar. On öz biografiýasym gaty garanky, ol özüninkini dogry açyp görkezden atdy, on öz durmuşy garanky. Ne çağalaryny ile görkezeni, aýalyny ne nämesin, hemme zat şow, şo ýorganyň aňyrsynda ýa ýututyň aňyrsynda ýorganyň aşagy. Şoň üçin ol Putiniň adam ýigrenmeklik häsiýeti, ol diňe bir adamyň üstü bilen şo bütün halky ýigrenýärdi. O gördüğün halkın näme günäsi bar? Uran bolsa seni atalyň urupdyr ýa on garnaşlar bütün gördüğün halkın senin öňünde näme günäsi bar? Onuň Saakashvili ýa prezidenti mene göremek SSR giňişliginde. Täpşo ilkinji ýaş ýigit lider bolup orta çykyp halkyny iş edip zähmet çekip iş görkezde netije görkezden. Elbetde ol şaryn iş edýän adam ýalňyşyp biler, ýalňyşar o. Ýalňyşyk işläp bilýän adam ýok, 100%. Bu taýda bolmasa bu taýda ýalňyşarsyň, o bärde ýalňyşmadan ýene bir ýerde ýalňyşarsyň. Menim geçen ömrüme sin edýän o işimde goý beren käbir kemçiliklerim bar. Ýa bir käbir adam soňuna çeli diňlemändir. Ýa şolary men ýol açyp bermändir, belki başgaça bolardy. Şeň ýa inanmandyr. Bular ýaly adamy ýygyna gaýtaryp özüni oýlandyrmaga mejbur edýär. Bar da insan perwer boljak bolsaň şeýle bolaýmalmy gaýdypşyn. Ýöne men Saakashviliň işini hiç bir kemçilik, uly kemçilik, göze dürtüp duran kemçilik ýa halky äsgermezlik eden işler ýok, ýene bir gelek ýok. Bizim şol Niyazovmydan ene tanqid edilen birine şol Saakashvilidir. Onu aýtmak gerek. Şol döwür açyk tanqid etdi. Putin'e de ol tabyn bolup duran adamda bir kelek SMG'ň ýygyna gatnaşdy. Men SMG'den çykýarmydy. Bana gerek geldi. Ene son şun on kezirligi sebäpli ene Putin onu şuguna saldy. Beýlekileri ne görelledip hana şonu türmede saklaýar. Şoň üçin Orta Aziýadaky hemme prezident dip atlandyrýan diktatorlar bar. Bir kanun oturup. Şolun hemmesine ne görelli Mikhail Saakashviliň ykbaly bolçaly. Hadi aýdyp gutarym. Sovet giňişliginde şol 3 tane Pribaltika döwletlerinden soň ýa-ni aglap geçdiňizde ilkinji bolup şo Orsiýada garşy baş götüren ýa öz garaşdyrlygyny almak üçin hereket eden, dyrjaşan, talaş eden adam ene Gruziýanyň lideri Mikhail Saakashvili. Aýtdym men bolu. Dogry. Ine şu deme ýadyma düşdi. Bundan bir 5-6 ýyl munun öň bolmaly mukadyan. Bir gepleşik gördüm. Rossiya kanalyna. Şol ýerde ýürüýte Saakashvili'e bagyşlap gepleşik etdiler. Haýsy kanallygy ýadyma düşenok, ýöne Amerikadan bir massajçy aýal şonuň çagyrdylar ekrana. Onuň men geň alym. Bir topar pul töläp bir ady belli massaj edýän aýal Amerikada şonu çagyrdylar ekranyna. Oňa ýürüýte bilet almaly, oňa wiza açmaly, getirmeli, ony gürletmeli. Ol mugtuny da gelenler ýöne şo gepleşik etmek üçin şoňa näçe pul tölendirler, men şoňa haýran galym. Onuň bu sorak berýärler. Yani provokasiyon sorawlar berdiler. Ýa-ni Saakashvili'e garşy. Ne olaýaly seni diýe nädip çagyrdylar Saakashvili neme masaj etmek üçin Gruziýa çagyrlypdyr da. Bir saparmy ýa iki saparmy çagyrlypdyr onuň. Bundan soraýarlar. Ýa-ni nämeler etdi seni Saakashvili masajdan bir zatlar neme etdimi? Bir zatlar neme gepin sözüni ütgetdi, el gatdymy, şoňa sorawlar, provokasiýon sorawlar berdi. Olam aýtdy. Yok dedi, men nämçin oňlar neydi ýatyp durmalydy. Men neydi pul töledim, men masajyma diýdi, boldy, men gaýtdym diýdi. Onuň maşynyny ýene aeroportdan garşy aldylar, şoň maşyn nemäň diýdi, prezidentski maşynlar diýdi, haýdamada bire garşy aldy diýdi, men diýdi. Äkitdiler, bardym, masaj etdim, gaýtdym, soň otel görkezdiler, ondan soň ýydyma gaýtdym diýdi.
Maňa näme diýdi? Pul töleýärler, men masajyma menem ýydyma gaýtdym soň diýdi. Onuň näçe tapar çağırdylar da diýip soradylar ona. Bolam aýtdy. Ay, 2 tapary bardym diýdi. Onuň näçerak pul tölediler diýdi. Ay, men ýolum ýapdylar diýdi, ýene plaça berdiler diýdi. O bir ullakan sowma aýtmady. Ýöne men geň galranda şol Russiýanyň propagandistlary Saakashvilini ýa-ni ýigrenji görkezmek üçin ekranyna şol aýaly Amerikadan eltip ekranyna gürledip soraw berip, ona da üstesinde provokasiýon sorawlar berip, "Seni başga zatlaram etdimi?" diýip. Olam ýok diýdi. Amerikan adamlar yalan sözlemeýärdi. Men şoňa onandym. Yalan sözläp ýören adamlar da. Men diýdi professiýam masaj etmek, oňly ýatyp durmak däl diýdi gönü. Onuň ýöne şol nime puly nirden alypdyrlar diýip ony başgaça öwürdiler. Ol aýalyny gep alyp bilmediler üýtgeşip. Şoň jünem inni puly Saakashvili nirden aldy masajçy aýala diýip. Ona budjetden alypdyr diýip çykardylar. Ýani gepleşip. Näil budjetden alypdyrlar, näçe alypdyrlar o belli däl. Şo masajçyň puluny budjetden ogurlapdyr diýip şol masajçy getiren üçin gara ýönkejek bollar. Ýöne o taýda prezidentleri Putin'in 20 ýyllap, 23 ýyllap ogurlap oturan pullary gadan, nevitten gelýän milliardlap pullary gözlerine görünen ok, oň üstüne şey diýip atanak çyzdylar. Saakashvilini getirip etdiren masajçysy üçin ullakan bir gepleşik etdiler bir sagatlap. Menim ýaltanmaşyn bir sagatlap dinledim Almada. Men habarym bar, ol interwýudan ol aýalyny oýnam üçin Mikhail Saakashvili şol masaj üçin bilermen çağırdı. O masaj edýän Renan ýa erkek Gruziýan öz üçin üstlenlik sanatoriyada var. Olar SSR döwründen masaj edip durdy. Ýöne oňky dibinden bir üýtgeçip birinden aýtdym ýa. Agyr böwre adam Saakashvili, dag ýaly. Mahmud diýär adam. O 2 metr goloy boyu var. Bir ýerde olar şo ýaşlykda göreşende menemizden bil bınsynyp şol oňurgalary süýşýärdi. Ondan şonu bezertmek üçin şu aňyrda Amerikada ýörüte bilermen bar. Ol diňe ol masaj därler ýörüte şol bil oňurgalaryny ýerine goýup bilýän adam. Soňa da jogap berýär. Son şahar getiripdirler. Enne seredin şol näme pulos agyrlanan boldy. Şol başta Amerikan Gostepi şol korrupsiýany Gruziýadan aýyrmak üçin Gruziýan hökümetine aýlygy şolar töledi Amerikan dollarda. Soň olar lary diýip pullaryny ýerdi. Şol hiç kim şol öz halkynyň ýa döwletiniň bankynyň puluny el urmazyk üçin Amerikalılar şu hökümetin puluny özler çykdy boynuna aldy. Aýma aý. Borluk oturdu. Ondan o taýda para da ýok, peşkeşem ýok. Ýöne diýmek şol bejeri alan üçin oňa da o döwletiň baş tutana. Oňa diýmek bir ýerlerden bir ýörüte statýaň üstü bilen ýanky bar medisina ýörüte hyzmaty bardy. Şoň hasabyny getiren bolmaklary mümkin. Ýa bir mesenat uğradandy. Men onu şoň bilemem. Ýöne o taýda Saakashvili ol döwür şol biriň ýeke köpük puluny alyp durýar döwletiň kini hiç kim hiç zat aýdy bilen ýok şu neselde. Maglumatam ýok, subutnama da ýok. Dogry. Dogry şol eltilen getirilen ýa masajist olany chiropraktor bolmaly. Chiropraktor diýilýär-de süňkleri. Bizde de şol praktik diýilýär-de. Hakyky. Ýöne men diýjek bolýan zadym ol ýaş prezident, ýaşygy näme bilen garalap bordyň, şolary ýazap bilen para almaýan bolsa, peşkeş almaýan bolsa, o halkyň jübesine tinkesin dikmeýän bolsa, näme diýjek başga? O görnükli dag ýaly ýigit, orta çykany Pil Mahmud diýär. Ýöne tank ýaly ol, bir emelen üstüne para horlaň üstüne sürünen özüň görsen Allah saklasyn näme? Gıngır, gaharjan häsiýetem bar şol beadalatlyga garşy. Ýok, onu aýtmak gerek. Ýöne şol 8-nji awgustdaky uruş, 5 ýyllyk uruş
edilen wagtam şol Pekin'näki olimpiada gabatlap etdiler. Garma gurmelikde aljak bollarlyrmady. Ine geçen ýyl 3 günne ýa-ni Kiýew aljak bolup eden çalışam şol Putinin. Ne Ukrainany bölüp başlaýardy. Hana bir bölegini siz alarsaňyz diýärdi ýeme Wengriýa. Şo ýemani bir Zakarpatýa, Uzhgorod welaýeti bar. Şo taýda esasan Wengerler ýaşaýardy. Ondan Aňyrýany bar, o Bessarabi, o ine Rumiler siz alarsaňyz diýär. Bäriýany Lvowy diýär, ay ine Polyaklar alar. Galanan biziňki bar. Demek Ukraina döwlet, diýen döwlet ýer ýüzünde bolmaly. Kim sana beýtmä ursat berdi? 91-nji ýylda lalaşyk boýunça döwletler öňkü SSR çägini çyzylan serhet boýunça dargada. Hiç kimi azar vermeler ýa goşuşmalar içerki işini ýa serheden. Golçakan birinji şoňa ýa-ni guwa geçen ýa-da arka duran aýdal ýa garant bolan adam ana Orsiýa. Olaram mene şertim şahym edip mene ähtinden nan mene edip beren oýlary Ukrainanyň garşysyna. Näme üçin 94-nji ýylda Ukraina ýadro ýaragyny aldylar eline. Almadyk bolsa çygdyn çykarardy şuň kuny Orsiýadan o ýaraglar bilen. Täp men 14 ýyl pagon götüren adam bolamsaň bilýän, haýsy halkyň nähili ruhunyň ýa duhunyň barlygy. Ukrainalar hiç kim ýeňip bilme, hiç aşa. Söwüş meýdany. Şu soňky eserne şeýle uruşar. Täp olaň motivasiýasy bar, olaň watany bar, arkasynda halky bar. So garry mamalaryna şeýle mescitlerde durup şolaň jan saglygyna aýyp okap otyryp ýa son pensiýasyň soňky şaýyny şeýle fronty tapşyryp otyryp. Ene. Ondan o halky kim ýeňjek? Babuşkalarına içine nime ugatıp orsalatlar. Nime naharlayan eker piraş gibi şirip. Yolum var. Bu yadıma düştü aydan olşarlı. Men boynumda kalmasın. Yema Ukrayna dostlaması da köp salam aýtdylar. Eden hizmetden onu yetireyim size. Ina şeýle Gruziya barada men ine bilýän zatlarym şol. Ine şo Gruziýa ykbaly türkmeniň başyny elmeden bar. Hana gazymy da alyp otdy. Sonra anagym sen kim diýip. Hani Türkmeniň gazyny alyp özbege satdy. Ikimiziň aramyzda türkmenler özbegiň arasynda 2 kilometrlik serhet bar. Soňa turba tapanakmy, ha? Gurban boly. Ene. Hemme zat orsun elinde. O 4 milyard, 5 milyardy ýemedi. Krasnovodskda o deňiz portuny gurdy. Ol gurana pul Türkmeninki ýöne port orsunky. Dolan rýany mor. Ene, gotordy mesele. Türkmeniň hani interneti barmy? Olam orsun elinde. Hemme zat şolaň elinde biziňki ýöne ýeme daşarky dünýä üçin gaby türkmeniň ýemesi bilen diýýärdi. Ady bilen ýa türkmeniň etiketkesi bilen ýa türkmeniň simboly bilen ýa türkmeniň baýdagy bilen. O baýdagym türkmen halkynyň taýlan baýdagy da. Hakykatdan bol. Ýöne hemme zat türkmen halkynyň adyny gije güni şu watan satan programmasy ýalyn sözler bar. Boldy. Biz şu zatlardan netije çykarmalysa Gruziýadaky uruş o taýda ganyna külli sebäp prezidenti halkyň arkasynda durdy. Şoň üçin uruşuldy. Bizde halkyň arkasynda durulan hökümetem ýok, prezidentim ýok, hiç kimem ýok. O wallarym gelse bir elini galdyryp oty, alyňmy, maňa degmeňdi. Orsam gelse, mesen kemme zat, alakit. Hataýlam gelse senki, Azerbaýjanam gelse, hana deňiziň ýarsy senki. Türkem gelse Pakistan, Puhtam, hemme stadlarına şu men kursuda tursam moliyat. Ine şeydi, vatan satıp otyra bir topar garamdadan. Hayran alayım. Ine hayran alayım. Olsan görýän bol depes açynyşa, näýip beýle bolýar. Şu zatlardan güzel halkymyz netije çykaryp bilen görüp bilen. Gidip 300-400 dolar üçin birinin kapysyna talaban minnetin çekip onum yarmas, yarım garny dok galanym ýurda ýetir oturan çağalaryny urady. Olaňam aňyrdy dat gününi. Bärdäkiler habar beren aklar näme bolup geçýäni öz maşalatyn. Ha? Barda tanamaýarlarym köpüsi ýygyny, tapmaýarlar. Güzel şuna düşünüp bolana. Men oturup haýran galy. Şunça baýlygymyz bar. Bir çen şaky ýaşyda her kizadyňam bir oýanmaly wagty geldi bir döwür.
Bir sagatlyk işi biz 32 ýyla çekdirdik. Bir sagatlyk işi. Şunu aýdyp dilim sıpyrly. Mene bilemek başga näme düşünür edip halkymyza. Näme düşünür? Benim hayran. Benim hayran. Ýöne her ne aýdyp durmaly. Sebäp gün-günden adamlaryň şu postlak giden beýnisi aňy açylyp başlady. O da şulatlyk hiç tatdan habary ýok da halkymyň. Men halkymyzy hiç açan günäkarlamak, şunu ýürüýi töleşdirip, şunu aňsy edip goýdylar. Şunu eden topar var, şunu eden ady belli adamlar var. Ine biz şolardan soramal jogaby. Şan öldürülüp gidenim bolsa nebereler var şolan kadanyň haram puluny ýyp oturan. Ýewropada nerede bolsa da ýaşapdyr. Ählisine gan gusturup ýygyna getirtmeli. Men şoň tarapda. Men hiç asan türkmen halkynyň samsyk hasabyny özmem göremek, görjegi de görkezmem. Ýöne bizi kördekin goýdular diýdim. Onum ýöretdir. Şu halky aňyny alsam, onu beden näme hiç adam däldi. Adamda kelle bolmasa gowreläşde, baş bolmasa gowreläşde diýilen. Şol aňy ýokdur. Gitdiýse o tak gide, geldiyse bu tak gel. Buň aýlygyň ýok diýse onu moty 3 aýdan soň sana 100 manat berse onu alt maňlaýyna silýärler. Haman asmanyň gelen nur ýaly onu. Sen gol halar zakmetini gördüňmi Amerikada? Pulu maňlaýyna silýär naty. Men aýran öyle. Hemen. Geňe ýene bir geň galyr ýanda hatta meni şonu inniki gepleşigmede belki şu hakda gurrun eder salmada näme. Ilki abulary ýa-da şerwet okan ýaşy gitler bar, Wahabi diýip basdylar. Şoň aletdir innem bolsa hälim şindim şu Türkmenistanyň içinden gelýän habarlara görä ol Puştun nimeleri bolýan Talibanlar bar. Şolaň geýýän işi bir gıyma balak ýaly oduň üstünem köýüne uzyň iki gapdal dilik şok ýemişler. Onuň bunun ýa Türkiýede ýaşaýanlar zatlara da kar nime diýmişler. Gaýrat bar orada sargap bize uğradyň diýip diýe geýýäs ştaýda geýjek biz tapsak diýip diýe şey diýmişler. Emi geň galýan. Türkmeniň öz gıyma balagyny nime zakat etmen, owanyň şo puştundan balagyny zakat edýär eşiklerini. Indi şu hakda bir gepleşigimizde şu hakda görüň edeliň. Men gaty nähili beýle aňsatlyk bilen türkmenler öz dilini çalyşyp bilýärler, dinini çalyşyp bilýärler ýa bolmasa egini eşigini çalyşyp bilýärler, medeniýetini çalyşyp bilýärler. Bu nähili eýle bolýar. Bu nähili eýle bolýar. O hindilere meňdäp ýörenler bar. Hindi boljak bolup şolaryň däbinden alyp toyuny da goşup, ýenesini, ýazyny, ýenesini goşup, başga milletlenkini goşup ýören bar. Garaz bir gaty bir ütgeşik millet bizim türkmenlerimiz. Indi kepleş. Bolar öyle sen normal bolsalar sizin soňa da işte materiallar tapyň menim wagt tapsam seredik görýän. Ýa gaty geň zatlar bolup geçe. Şiralyň bir goşgusy bardy. Men türkmen görmedim diýip şu aýdýanlary bardy. Indi bilen şu meselede medeniýetde däpde surda watansöýçilikde bir ruh bilen türkmenim kan sataşyp bolany. Bar, ýöne şol halis eme şu adaly şäherçe ýagdaýy gelip durdy. Ýöne şol adamlar öňde barjy bolup dur. Şolaň ýygyna halk eýerip indi gelecekki nesli şolaň masalyny, şolaň manysyny, şolaň ömrüni bir terbiýelep täze Türkmenistany gurmaly bolýar. Ol sandan çykarlar biz ýygyna nädip gaýtarady. O türde hani öwlany gojaklap dady beýdat men agrym şehit näme seyit ýanyp turan ot maňa pul beriň diýip. Sen eline pilaly gitdi işle. Kimiň sana bergisi bar? Bir dinim oyuncak ettiler, oyuncağım däl, meni gazanjyň girdisi etdiler. Indi görýän Gurban bolan ere paydana, indi şol hem egine donatyp elin beýden öle wagt sen o gidip o Mekke'de
Şeytan nasıl şeytanın ulusu öldüm sen taşlama. Hudaý urur diye, Hudaý tutur diye, uruyan tutyan mırda ne yapıyorsun? Uranak ya tutanak. Ya dini gözöksülge diyen ölemeler var, yan ahunum, adı böyle nemeler mi? Or kellelerine telle olursa planı bir yarlayacak böyle oturarlar. Hani? Senin dininde şeytan bolup giren adam. Senin kerametli Mekke'niz yine haram ayaklar bilen depelep diyorum. Yurda gelmem görkezýän zulüm öz halkyny, öz milletini, öz doganly musulmanyny ne edýän iş. Berim temizin berýän bolsaň halkyň çykany kesin kellefini. Ha? Başaraňyzakmy? Onu näme üçin din gylyjy diýäňiz, ay oň oruny, ay büň borun. Biderek görün, bolsa. Biderek görün. Bular dinim siyasete urdur. Men şoňa gynanýar. Hep men hakyky o dine ynanyň adamlar men öýdene matam. Pek göwünden ak görekden ynanyp oşu 5 wagtyna namazyny ber jaý edip yaramasady şol hem aradasyny tutup agdyny beklep şeýitdirip agdy kepep duran ýöne şonundy bir ur suw içme sagly bolmasady. Ine şeýdip ömrüni ötüren adamlaryň dinini ine bular üstünden bolýar. So dinin üstüne sıçıp atıyor şolar doğrusunu aýtsam. Onun men näme üçin men şolaň duran dininde durmaly, men şonu gutlamaly. Yok. Men Mekke edilen arasyny hiç kim görmezse men hiç asy şu pardeşler var da berjaý etme. Şolar berjaý etmeseň näme görüň bar otay? Saňa näme ol artykmys bonus berilýär o tak baraň bilen. Yok. Bular men halkarlama üçin diýär olçar. Sonşin o arasını ol kemine söwüp ýazypdyr, kapır diýip saparaga delýetipdir. Kapırın uluzana Türkmenistanyň başyny noty bir ay ölüp gitdi, 2 semana atalogul bolup dolandyr. Oň tewere bol doganlarynaşy. Ene size kapırym şolar, şeytanım şolar. Gaýratyny çatýan musulman bolsaň daşlandy öldürün şolar. Ene menden size dälilen dogry bar. Gaýratyňyz barmy? Hakyky musulmanmysyz? Edin şonu. Men elime gelsin, men okman, men namaz okumaly adam däl, ya okuyan adam da. Kellesini toglap eline verin oğlum. Yani el yeterimde de. Sen içinde yurdu. Edin. Kimden sonra etmelisin? Ha? Ne? Bu tayda Şirali'nin bir sözü var. Yenim şu şahire donup gelin. Bir oturuşumuzda hanımlar Türkmen okup olanak dedi. Yani olmayan eken. Bolyanın bar bolyanı, bolyanın bolmayanı katıken. Bappa göklüň neresi şahir onu maşyna kaktyryp öldürdi niýat. Soň bir goşasy bar. Bir harpyndan başly. Her bir sözi goşy. Şu taýda bir jümle var. Birden boljagam, bolmajak bolsa diýär. Ene genialny pikir nirde? Bütün goşasy şu bir harpyndan başlap bir harpy bilen gotarýar. Ol men gyzlar batly illeşip. Şonu niýaz maşyna kaktyryp öldürdi Aşgabatyň ortasynda. Kim ganyny sorady? Hiç kim. Hani bir ýeme ýazyjylar goramasy şo döwür 300 näçe diýip 330 adam 300den gowra. Agzyny suwalan ýaly häkresik. O taýda bu taýda ay on agysyna aglanmaly, näme denmeli, adyny tutanmaly. Gaýratyny çatdy, ganyny soran bappa göklüm. Etdilermi şol? Yok. Arnalylarmy? Yok. Çemme düştün. Çemme düştün. Awa. Awa, dogry hanmada bir baş tutan edip goýupdyrlar. Bir nämäniň o dogmasyny döwletiň başyna getirip goýdular. Algaşyp gidip ona ses berenler bar. Algaşyp gidip ay Serdar ýaşawlany gowular. Ay bir ýal bolmady, gowy ýollara maşşakmyşyn, ay näme etjekmişin diýip ol konsulstowa bar, Türkiýede konsulstowada palaw işiripdirler şoň. Saýlawyny ýörüň gidip palaw ýeliň diýip diýe jaň edişip türkmenler. Ha hem Serdar jana ses berip gaýdar, hem palaw ýersip, hem palaw öýüňde edip bilen okmy? Sen palaw görmedinmi ömrüňde? İlk görmedinmi palaw ömrüňde? Serdar jana ses berdiler ine. Algaşyp gidip ses berdiler bir tapar adam, Türkiýedekiler. Ana indi näme? Şonuň bir üniversitetde açysda ne bolan nama gurrun eden oklar. Ol okudy, sapakda uklap, leksiyada uklap, öz
kursdaşlar aýdyp berýär. Uklap açysle ne bolla ahir diye. Hakikaten tek ministrem bolmaka. Yok, on bağışta sedin mölyan mal olsan, on bir oğlu Serdardan ulusun narkotikten öldü. Ol ema Kerim oğlu Pökküce var aktığı. Şol öňkü oğlundan bolun. Serdarın oğulları. Bilem ene şo mıngıllap oty görýäňe bokurdagyn geplerini düşünüplärdimi sen medik bilip dursun endi. Nämeden çekken şo. Serdarın gurun edýärler. Oy beýleksem narkomanlar bolyn öleni. Ýöne bu Serdarın gurun edýärler. O selkoz institutda okap, şo ýerde açyslerini bolan sapa gelmän ýa sapa gelse de uklap. Ana gurun neden oklar? Näme üçin gurun neden oklar? Oturunca durunca narkoman. Innem gelip döwletiň başyna prezident edip goýdular. Ona ylgaşyp gidip hem ses berdiler şo narkomana. Enesi Ýeme olçanys biziň şeýle bir ynanjan sada halkymyz bardy. Şu türkmen ýaly sada, şu türkmen ýaly ynanjan halky men hiç ýerde görmedim. Ana şol junguldan o götü türklikli çykan ýemeler bar. Şolaryň ynanyna köp zady. Şu eli bilen elläp görmese. Ýöne türkmen şu bir zat diýdi, soňra şu tarapa ylgak edýärdi, şeýlemi kädi. Niyaz alada bular aşyk oýnanýar oýnady. Ha? Hemme jignaly. Şu köpüňize çeli saklayan adamlar. Bizim 2 manatymyz $1 şaýyňyza çeli saklandy. Ha? Bir ýyl geçmäke. Hawa, şu $1 2 manat bolsa 13.000 esse gymmatlady. $1 bagada 26.000 manada bardy. Näme üçin niýe atdyn? Jogap soramadyň. Edin halk. Ha, sizin puluňyzy ýakdy, bankda akylaňyzy köýdirdi. Hemme zatyňyz. Yüzüňize garap garamaýak diýdi size. Hawa. Maly al, goýun al 5 milyon halkym bar diýdi. Oňa da üns bermedin. Aýlary göller çalyp çykdy. Öz adyny, ejjetiniň adyny. Ne bir gurban bolam şeýtirip oýnap oty. Bilem aýtdy o döwlet adam üçindir. Haýda adam üçin. Oğlu gelip bir hiç adam diýene üns bersen şu watan satan programasyny ine hökümetiň ýygyna geçdi. Şu her bir şu geçdi diýen ýygynyny şu bir kartinkadyr. Oň eşigem birdir, diýen sözlerim birdir. Onuň o beýleklen agdy mymyrlapdy, olaň näme diýenim bellidir. Ýöne diktor okap berýär. Hökümetiň ýygynyny, parlamentiň ýygynyny şu 3 tanjak diktor geçirýär. Olaň agdyny günnelik ýazyp berýär, Viktor Kram. Bollugy tordy. Ene döwlet kim dolandyryp Nira devletin pulu idi. Onu sorayan halkımız yoktu. Ben şuna da inanıyorum. Ya o. Öyle Gruzya'dan başladık. Kurban olduğunu tuttu. Ya o doğru. Bu da düzeler geçecek yeri yoktur. Enne ümidük şu tarafa. Bulan Putin kalkatı giden mi? Bulan başına ahir zamanıyla durverente. Kaç küçük yerler yok. Yani man haber geldi aşağıdan. Dün ayttılar. Ama da bular yavaş-yavaştan yurdun täzelýärler diýär, göçüp gidýärler. Esasanam göçýän yerleri Türkiýe bilen Arap, ýa-ni Dubaýa göçýärler. Şolon kanun boýunça saklanyp boljakmyş. Han göreli? Göçüňiz şota? Oğurluk pullary kabul edýän döwletler halmada. O ýetsin, onuň bilen görürs nähile şota aýda hasaplaşýarlar. Ente Türkmen bir ayağa kalsın, son pusula atımlar, kan görmen öye girer mi? Hiç açanam etme. Şu 30 yıllık ağrını bular üstüne çıkarım. Yani, bular halkımızın şu sabır kasesini, şol ömedip, şu çenne naşı, şu riyali tütemedip, elmedam şeyle olur mu kadi? Eger bolmaz. Men başka Türkmeni gören adam, başka Türkmenle sevişen adam bilelikti. Egine ver. Ana şol ýigitleň bir toparany Ukrainada şuň sebäpli Ukraina halkynyň geleceği üçin. Mene uruş otursa barar olaram ýurdun içine serkerde bolma. Şonu girer deşik taparmasaňyz şuň kun iki satanyň arasyny egilip salam berip bererler. Bir haýa utançlylar. Ha? Bolýar. Her kyzadyň öz wagty bardyr. Ýöne bilim şu wagtyda geldin, halis bolmaý. Girer deşik tapmarsaň ertesi. Doğru. Mene şonu aýdyň moçar. Böyle onu indi hep de şu yankı diýeni. Böyle gör materiallar seret bar bolsa, hökmen meni bir yerden tapsam seredeyim, şoňa jogap bereli. Ya şonu aratmaklaş. Belki oňa şerli ama ýurtdaşlarymyz şu barada sorak bersin ya öz bilýärlerini aýtsyn, olaram alyp içine goşaly.
Bolýan wagtymyz kän ýeme alyp oturmaýly adamlarym ýad etmäýli. Ol şaýly. Öyle bir saat bolup barýar. Bana bay bol. Barına sağlığınız hormatly ýurtdaşlar sağ oturun. Hemmeňiziň öýünde saglyk. Bular elem degen akçyk etmäge iş gatkan. Bolýan, sag bolun halmada, sag bolun watandaşlar, ýene görüşýäris. Meni kepdi. Bar sağ oturun. Ol şaýly. Taňry ýakyn.